Akmara şu soru ay mehremcigimizin özüne beresim gelýär. Ine jigimiz sen aydymlaryň aýtyp başladyň, aydymlaryň hemmeler gowy başlady. Onuň ne mektep dedim sen tanaýarlar, şeýle dämi? Onuň näme hissir etýärler saňa? Klassdaşlaryň mekdepde daşdy görüň. Elbette mekteplerde, şäherlerde, aýramçylyklarda aydym aýtýan, muallimler gowy, klassdaşlarym gowy. Onlar sana beýaşlyk näme üçin goýýar? Aydym üçin goýýar, ýa sapa üçin? Sapa goýan. Tölem. Hem aydym gowy aýtýar, hem sapagyny gowy goýýar. Berekeler. Bize jigim halife başlardan kimin aydyn aýtyp berýär? Halife başlarından köp aydymlaryny aýtýan, ýene men size bugün Halife başymyz Hacı Ýazmamytowyň kısa aýdymy ýerine ýetip bereyim. Halife başymyz Hacı Ýazmamytow, Aýmehrem Akmuradowa. Dinleýäs. Nar yanak bedien ul dildara
Çekinme bas meni Üdüşkün karına Doğurma karışma Karışılarıma Sevgilim düşünme Bağlı durmuşum sana Duşamda karın Mail ettin kara Ellerim donsa da Kalbim durdu yere Sevgilim düşünme Bağlı durmuşum sana Çekinme bas meni Üdüşkün karına Doğurma karışma Karışılarıma Sevgilim düşünme Bağlı durmuşum sana Gatı gowy, taňry ýalkasyn berekella. Aknada menim käbä türk sunugynyň aýdymlaryny gowy görýän, diňleýän. Şul aýmehremjigimiz internet platformalarynda ilkinji aýdym çykanda men Elfida diýilen aýdym diňläpdimde. Gatı gowy aýdym, bir mümkin bolsa şol aýdymy diňläp bilsek haýyş etýäs. Başlayma. Elfida Beni belalı başımsın Elfida Beni fark etmez sakın Omuzunda iz bırakma Yüküm dünyayı yıkır Elfida Hep aklımda kalacaksın Yüzün geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran Bir alaturka hüzün Yüzüm kıyıma vuran Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın Sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır Sarılmamış kollarım Sisliydi kirpiklerim Ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun Hakkını almış yaların Elfida Beni belalı başımsın Elfida Beni fark etmez sakın Omuzunda iz bırakma Yüküm dünyayı yıkır Elfida
Sağ olun, sesiniz belentden yanlansın. Aymekrimciğim sana şeyli sorak. Sen in goýan şokoladny paksan haýsy? Doğru aytsam. Elbette yeterce. Sana sowgatçyl. Sağ olun. Ben oldu berde o kerim olaymasın. Awa. Akmada şu konsertin dowamında Aymekrimciğimde size ikinize de bir sorak beresim gelýär. Şeýle owadan aýdym aýtmak, şeýle ýakymly aýdym aýtmak, bir aýdymçy hökmüni bizim başka da yaşlarımız aýdym aýtmak, gowurýa, olaňam şeýle höwesi wa, talandy wa, olara aýdym sunuwadyna ösmek üçin, aýdym sunuwadyna arzu etýän derejesine ýetmek üçin näme maslahat berýäňiz? İlkilendiğine aydın bilen de yaşlara maslahat. Her kimin öz gowuryan kärimde ýergimsiz ya da man ýaltanman daştory kulak görmen pikirini üýtgetmänjik dowam etmeli maslahat berýär. Belki oglam bolup biler, belki gyýyl bolup biler, sport bilen bolsun, aydın bilen bolsun, suratkeşlik bolsun tapawudy ýok. Ýa-da bilim urundan matematika bolsun, ýa muallimçilik bolsun, doktorçylyk bolsun tapawudy ýok. Esasda ýaltanman ılgamak diýip pikir edýän meň pikirimçe. Bolmajak wagtda ýoklugasaň edilmeýän. Hormatly kanalymyzyň agzalary, sizin arzu etýän aýdymlaryňyz bolsa, kommentariýada ýazyn. Na Akmuradaga Aymekrimciğimiz kommentariýada görür we sizin arzu etýän aýdymlaryňyzda inniki albomlarda netip bolsa, olaram dinläp bilersiňiz. Gatı boy, berekella, sağ olun, tanrı alkasın. Sesiniz belentlerden yanlansın. Akmuradaga Aymekrimciğimiz size en son sorularım biri. Sizin
aydın karyeranızda, sunuwatyňyzda öňe goýan arzuwlaryňyz, maksatlaryňyz näme? Elbette her kimin öz ýolunda arzuw bolýar da, ulul üstünlikleri esesi gelýär, etme arzuw edilýär. Yurdumda fidaly adamlar bolmagy arzuw edýän. Ýerimiziň toýlarynda, bayramçylyklarynda fidaman degmen arzuw edýär. Şeýle. Arzuwňyz hasyl bolsun. Vurmuşum bir Allah'ın belasına, bile bile koyur beni yana yana. Andola ki ikimizi yaradana, rehmigen bir Allah'ın balasına. Vurmuşum bir Allah'ın belasına, bile bile koyur beni yana yana. Andola ki ikimizi yaradana, rehmigen bir Allah'ın balasına. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Yandım ahırım, saldım ahırım, yıllarında kaldım ahırım. Men işimden, ay men işimden, yana yana sevdim ahır. Yandım ahır, saldım ahır, yıllarında kaldım ahır. Men işimden, ay men işimden, yana yana sevdim ahır. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Kara gözü yüreğimi yaraladı, taşlarını elleriyle daramadı. Sevdim onu milyonların arasında, ama beni yadasa da varamadı. Gatı gowy, gatı owadan ses, gatı owadan aydın, berekeler, sağ olun. Şu aydın dinläp yüregim joşup başladymy, joşsaw üçin soň yüregim joşup başladymy, şeýle tolgunup başladym. Sağ olun, gatı gowy. Akmadagy Aýmekhem Jüýemet, şu täzir münasibetli öz muştaklaryňyza, öz agdalaryňyza näme täzir arzuwyn aýdasyňyz gelýär? Men hem fırsatdan faydalanyp, öz müstaklammy şeredeki Türkmen halkyny täzirine goýarym. Bakı bir taraf Türkmenistan döwletimiz hormatly arkadagymyzyň we arkadagy serdarymyzyň parasatly siýasatyna gülläp ösýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň gülläp ösmegi bilen ýurdumyzda ilkinji açylan hususy karhanalaryň biri Parahat hususy karhanasy ýurdumyzda diňe ýokarkyly haritlar öndürip satmak däldi. Şeýle ören talantly, ýaş jigilemidi, ýaş talantlamady goldamakda hem olar hem östürmekde berýän goldawy üçin minnetdarlyk bildirýär.